5 fevral dünyanın en meşhur adamlarının birinin, Cristiano Ronaldo'nun doğulan günü. Bidem şonun için bugün adı rivayet öwürlen futbolçy hakkında size gurrun bermekçi mehruallar. Köpimiz garaşdyk doğruda. Futbol bu durmuş. Futbol bilen ýaşy şonu görülmedik üstünlüge yetersin. Bu bolsa eýem Ronaldo'nun öz sözleri mehruallar. Cristiano Ronaldo Al Nassr toporunun Portugaliýanyň milli ýygyndysynyň oýunçysy, ýani häzirki wagtda Çempionlar Ligasynyň 5 gezek ýeňçisi. Angliýanyň, Ispaniýanyň, Italiýanyň çempionu. 2016-njy ýylda Ýewropa çempionatynyň, 2018-nji, 2019-njy ýylyň Milletler Ligasynyň ýeňçisi. 5 tane altın topun, 3 tane FIFA'nın ýylyň en gowy futbolçysy bayragynyň, 4 tane altın boot sanynyň eýesi. Ol ýygyndylaryň derejesinde en köp gol geçirmekde rekord goýan oýunçy. Doğru demek. Cristiano Ronaldo hakkında esasy maglumatlar şular. Ady Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Doğulan senesi 1985-nji ýyl 5-nji fevral. Boyu 187 cm, 187. Agramy 84 kilogram. Lakamlary Ronnie, Criro, CR we CR7. Hemmäňiz bilýär. Cristiano Ronaldo Portugaliýanyň Madeira adasynda Funchal şäherinde dünýä geldi. Futbolçunyň maşgalasy garyp eken. Onuň ejesi Dalares dos Santos Aveiro HPK'si José Diniz Aveiro bolsa bagwan bolup işleýän eken. Cristiano maşgalada 4-nji çağı bolupdy. Ronaldo'nun Hugo adly agasy Elma hemem Liana Katya adly iki tane uýaty bar. Köp kişi Cristiano Ronaldo'nun ady Cristiano familiýasy bolsa Ronaldo'dur diýär. Ene gadykly ýerine geldi. Beýle dälme ahwaly. Futbolçunyň familiýasy Aveiro. Cristiano Ronaldo bolsa goşa ad Cristiano Ronaldo. Onun Ronaldo ady Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Ronald Reagan'ın şanyna da kılıpdyr. Ine täze maglumat. Bilmeýärdiňizler. Sebäbi oýunçunyň kakasy bu prezidentin muştagy eken. Ronald Gelin Cristiano Ronaldo'nun şahsi durmuş hakkında durup geçeliňde. Portugaliýanyň ýyldyzynyň 5 tane çagasy bar. Ulu oğlu Cristiano Ronaldo kiçisiyan Junior. Ekizler Eva bilen Matteo, hemem kiçi gyzlary Alana, Martina bilen Bella Esmeralda. Inni bolsa en gydykly sowallaryň biri Ronaldo näçe gadany? Ýa-da maýda şumýal häzirki wagtda Al Nassrda onuň iş haky 200 milyon euro ýetýär. Ýylla. Cristiano dünýä futboluna en köp hak alýan futbolçy. Bundan başga da onuň Nike brendi bilen ömrüniň ahyryna çerilip baglaşan şertnamasy bar. Şol şertnamalarda jümçi ýylla 23 milyon dollar gadanýar. Ýene 1 milyon futbolça Armani kompaniýasy bilen baglaşan şertnamasyndan gelýär. Bu da elbetde hemmeti däl. Ronaldo'nun öz egneşik brendi bar. Ol CR7 diýip adlandyrylýar. Her ýyl egneşik sowdasyndan ol takminan alda kendine 10 milyon dollar kazanmak başarıyor. Ne bolanlar diýip pikir edýän bolsaň, diýinler. Ol entek elbetde kän. Cristiano Pestana mehmanhanalarynyň eýesi. Bu mehmanhanalar Portugaliýa, Ispaniýa, Amerikanyň Birleşen Ştatlary hem Maroko ýaly döwletlerde bar. Forbes'in habar vermegine göre 2024-2025-nji ýylyň mewsüminde Ronaldo futbol meýdançasyndan daşarda 66 milyon Amerikan dollar töwerip kazanypdy. Soňky 10 ýyllykda Ronaldo en köp hak alýan futbolçylaryň başyny çekip gelýär. 10 ýyl bäri. Şol wagtda onuň gazanyň puly takminan 1 milliard dollar hesaplanýar. Ronaldo bilen Instagram hakda da aýratyn durup geçmek isleýän. Instagramda agdalary hasaba alanyny Cristiano Ronaldo dünýäniň en meşhur adam. Onuň agdalary sany, anadalarynyň sany 648 milyona ýetdi häzirki Instagramda. Belki gepleşigimizi görýän wagtyny elbetde adam köpelen bolmakma. 2024-nji ýylyň sentýabr aýynda onuň durly jemgyýetçilik torlaryna umumy agdalarynyň sany 1 milliarda ýetdi. Ronaldo hemem haýyr sahabat hakkında söz açsaň, onuň haýyr sahabaty sarf edýän ummasyz pullary elbetde hökman bellep geçilmeli. Cristiano 3 tane ul awraýly haýyr sahabat guramasynyň resmi wekili olar. UNICEF Birleşen Milletler Guramasynyň çağlary hakkında ýüreti gadmasy çağlary halas edin. Hemem World Vision guramalary. 2012-nji ýylda Ronaldo öz utan altyn bootsa bayragyny 1,5 milyon euro şol pulu da mektepler ordurýar. Ýene bir ýyldan soň bolsa bir bayragyny altyn topuny satýar. Ondan düşen pula futbolçy agyr keselli çağlary haýyr sahabat edýär. Bir gün futbolçy Carlos Martins'in 3 ýaşly çağatynyň sönkünün gülügi bilen baglanyşykly keseli ýüze çykarýar. Ronaldo şonu çağa geçirmek üçin öz sönkünün gülüginden bermäge razy bolýar. 2023-nji ýylda Marokkoda ýer titreme bolanda Portugaliýanyň ýyldy öýside ugarsyz galanlary öz Marrakeşdaky 4 ýyldy mehmanhana
sanatynda mugut ýaşadýar. Gelin indi bolsa Ronaldo hakynda gyzykly maglumatlar bilen siziň ähliňe tanışa berýän. 15 ýaşynda Ronaldo ýüregine operasiýa geçirýär. Ýani ýüreg bilen baglanyşykly. şol wagt futbolçy sportyň toparyny eken. Operasiýa lazer hirurgiýasy bilen edilýär. 3 günden soň bolsa Ronaldo turgullyşy we gaýdyp gelýär. 2013-nji ýylda Cristiano'nun watany bolan Madeira adasında futbolçunun adını götüren muzey açılıyor. Ronaldo basketbolçulardan has yukarı büyükge. 2011-nji ýylda Chichester Üniversitesi'nin alimleri biyomekanik barlığı geçirdiler. Barlıklara layıklıkta futbolçu drone yerinden bökönüne 44 cm bad alıp ılgap bökönüne 78 cm yukarılığına böküp başaryan eken. Bu da hiç mehrivallar. Britan Kolumbiyasynyň üniversitetiniň 4-nji ýyl talipler jemgyýetçilik derslerine Cristiano Ronaldo'nun ömrüni we karrierasyny öwrenýärler. Cristiano Ronaldo awtologlaryň dörli görnüşlerini ýygnamagy owu berýär. Onuň 19 sany maşyny bar häzirki wagtda. Bugatti, Lamborghini, Rolls-Royce, Karasanasyň howalken. Futbolçunyň awtologlarynyň iň arzany Mercedes-Benz C220 CDI bolup durýar. Olam ekskluziw bilerim onu. Ene mehriban watandaşlar, eri diýerler. Şunun bilen biz Cristiano Ronaldo hakkında görünglemedi şu pırtıkta jemler. Gepleşigimiň ahyryna ýene bir dady size ýatladýar. Sizin bilesiň gelýär gepleşigini dollugyny bilet film online kinoteatrynda şeýlekem bilet video platformasynda da tomaşa edip bilersiňiz elbetde Türkmen portal bilen deň derejede. Şu sebäpden hem gepleşigimizi şu pırtıkta jemleýär. Siz öz halanda atlaňyzda mundan başga Ronaldo hakkında näme goşmasa datlar bilýän bolsaňyz başyny kommentariýada ýazyň, berilen öz pikirleriňizi paýlaşyň. Nesip bolsa gepleşigimiň gyýyky görnüşi siziň üçin ýörüýti TikTok sahypamyzda hem ýetirler mehriballar, onda näme şu ajaýyp borsatdy. Ýene günlerde görüşýänçe hoşsa bolan we gepleşigimiň ahyryna özüňizi goja seretmege ýatlaýar şeýlekem diýip gepleşigi jemleýär.